الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله مولانا العظيم وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه که باشد در او قیل و قال محمد Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammed we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musalman byradarlar bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 126-njy bahşy, 126-njy silsilesi beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň hem mowzu we ynwany Gazwe-i Uhudda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Kafir-u müşrikleriň muhasyrasynda galan tyllasynda birnäçe Pygamberlerimiziň şagirtleri we birnäçe muhlis wepadar dostlary difa etdiler, fidakarlyk, wepadarlyk görkezdiler we merdanewar jamy şehadatyny noşy jan etdiler. Şolaryň birnäçe ýady haýyrlary, zikri haýyrlary we karnamaý taryhylary huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hemmeleriňize malumy ki, öňki sabaklarda eşitdiňiz. Gazwe-i Uhudda Owwal fathu nusratu kamyýaplyk nesip bolandan soň, dubara. Bazy neferleriň saw hatasy sebäpli we terki itaatlygy sebäpli kafirler musulmanlary ýene hem tahti muhasyra karar berdi. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýedi nefer ansar sahabalardan we iki nefer muhajir sahabalardan 9 nefer bilen bular bir ketdeken muhasyrada galdy. Kafirler her mertebede Jemlenşip gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne hüjüm etýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem belent awaz bilen gygyryp, Ileýe ýa ibadallah, eý Allahnyň bendeleri gaçmaňlar, maňa tarap geliň men Resulullah, meni häli kafirler şehit edip bilen ýok. Diýip pygamberlerimiz gygyrandan soň, kafirler pygamberlerimiziň awazyny eşidip, bizleriň asyl hedefimiz-ä şu ýerde eken diýip, bularyň ekserisiniň hüjümi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri merdanewar mukabele etdiler. Pygamberlerimiz Öz kemanlaryndan ok atdylar. Pygamberlerimiz kafirleriň üstüne daş atdylar. Pygamberlerimiz barahy-rast özleri kafirler bilen mukabele etdiler. Gapdalynda şul 9 nefer galanty. Kafirler çar tarapdan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge hüjüm etdi. Şol esnada Bir guruh kafirlerden gaty hüjüm etdi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şu fillesinde aýtdylar: Men rajulun ýeşri lana nafsahu. Kim bir erkek ba gaýrat bar ki Öz nebsini biziň üçin öz nebsini satyn alsa, ýagny jähennemden özüne nejat berip, jennete özüni dahyl etse, we bul kafirlerden Meniň hyfazatym üçin bul kafirleriň mukabalasynda menden difa etse diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar. Şo pillasynda şul ensar sahabalardan ýeke-ýeke ýeddi nefer ýeke-ýeke bularynyň özi her haýsy bir grupy kafirler bilen mukabala edip We olaryň kançasyny zahmy edip we kançasyny katl edip, özleri hem jamy şahadaty noş etýärdiler. Ýeddi nefer jawan sahabalardan, ansar sahabalardan her gaýsysy bir ketde-ketde kafirleriň jemaatyny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden def edip, Alty nefer jamy şahadaty pygamberlerimiziň gapdalynda içdiler. Şehit boldular. Ýedilenji nefer Hazreti Ammar ibn Ýezid ibn Sekan radıyallahu taala anhu ýa Ziýad ibn Sekan radıyallahu taala anhu te bular şol Ýedi neferiň içinde hemmesinden görä bakuwwatrakdy, daýawrakdy. Wagtyky alty nefer hemdiwanlar şehit boldy. Bularyň özi ýeke kança-ha mertebe Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne hüjüm edip gelen kafirleri gaýtaryp, Olary zahmy edip, katl edip, olary yzyna döndürip goýberýärdi, Subhanallah diýip awaz berdi. Ýep-ýeke özi beste bir grup atly neferler bilen mukabele etýärdi. Bil-ahyra Hazreti Ziýad ibn Seken razyýallahu taala anhu bularyň endamlaryna köp zahymlar geldi. Gaty-gaty zahymlar bularyň endamlaryna gelip, bularyň el aýaklary ismanyny goýup, bularynyň özüni ýykyldylar. We Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhu paýgamberlerimiziň gapdalynda durup, özüni paýgamberlerimize süper gurşap, bularyň özi serbe-ser öz kemanlaryndan ok atýardylar. We Hazreti Talha ibn Ubaydullah radıyallahu ta'ala anhu Bular öz şemşirleri bilen, naýzalary bilen kafirler bilen mukabil etýärdi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden difa etýärdi. Hazreti Ziýad ibn Seken radıyallahu ta'ala anhu ýykylandan soň paýgamberlerimiziň gapdalynda iki nefer galdy. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas We Hazreti Talha ibn Ubaýdullah razyýallahu taala anhuma. Şul iki sahaba. Ikisi hem muhajir sahabalardan. Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme şunça ha kafirler yakyn geldi ki Hazreti Talha ibn Ubaýdullah razyýallahu taala anhu bular bilen mukabele edip, haýsy birini gaýtarjagyny bilmän, bil ahyra Pygamberlerimiziň üstlerine gelip kafirler gylyjyny bulaýlan pilläsinde bular öz elleri bilen gylyçlary gaýtarýardy. Subhanallah diýip awaz bilen. Şol halatda Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi ýitirip sergerdan bolup, ga ol grupa çapalap, ga bul grupyň içine çapalap ýördi birnäçe sahabalar bilen. Gördüler ki, bir ýerde bir jemlenşik gaty uruş bar. Bir nefer Bir kesseken jemaat bilen mukabyl edip dur. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala aýtýarlar ki, göwnüme geldi ki, şaýat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ýerde bolsa, we men ýürekden aýtdym diýer. Şul Resulullahdan defa edip uruşyp duran, mukabyl edip duran Biziň inagamyzdan Talha ibn Ubaýdullah bolaýadyr diýip aýtdym diýip Subhanallah diýip awazy bilen. Näme üçin ki owaldan bu nowjawanyň gaýratyndan, bul ýaş kiçimiziň şujaatyndan habarym bardy, özüm-ä paýgamberlerimiz muhasyrada galan bilen ýetip bilmedim. Maňa derek meniň inagamdan difa bolup oturan, edip oturan Talha ibn Ubaýdullah bolaýadyr diýip çapalap geldim diýer. Bilahyra muhasaraň içine özümi sokdum, gördüm, paýgamberlerimiziň ýanyna ýetirdim we şol tenha kafyrlaryň kesseken jemagat bilen mukabyl edip oturan biziň inagamyz Talha ibn Ubaýdullah eken diýip subhanallah diýip awaz eder. Belent awaz aýdyň subhanallah. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna yzma-yz serbeser 30 sahabanyň özi jemlenişdi pygamberlerimiziň ýanyna. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, şu ýerde bir doganyňyz gaty zahmi bolup ýykyldy. Haly şehit bolan bolmadygyny bilem ýok, şony alyp geliň, kafirleriň atlarynyň aýagynyň astyndan diýdi diýär. Soň sahabalaryň birnäçesi kafirleriň üstüne hüjüm edip, meýdany açdylar. Hazreti Ziýad ibn Seken radıyallahu ta'ala anhu bularyň bedenleri zahymdan dolup, tamamy endamlaryndan gan jary bolup bularynyň özi ýykylyp ýerde Bularynyň özi bulaşyp ýatyr ekenler diýýär. Sahaba-i kiramlardan birnäçe sanagy bulary göterip alyp tabaly. Bular şehit bolman ekenler. Janlary bar ekeni. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna getirdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, munuň kellesini meniň uýlugymyň üstünde goýuň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bul Allanyň Resuly üçin gaty mukawamat etdi we. Ahyr katreý hun bul difa etdi, fidakarlyk, wepadarlyk görkezdi. Munuň kellesini meniň uýlugymyň üstüne goýuň, men munuň hakyna doga edeýin we munuň ahwalyny soraýyn diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Gördüler ki, Hazreti Zyýad ibn Seken razyýallahu taala anhu gepläp bilen ýokdular. Pygamberlerimiziň mübarek uýluklarynyň üstüne kellesini goýandan soň bular kellesini gymyldadyp, pygamberlerimiziň uýluklaryna öz kellelerini süýküýärdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem munuň hakyna dua etýärdi. Şol halatda bul hoşkysmatlyk we bul mübarek wagt we bul mübarek şans olarga nesip boldy ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden difa edip, ahyrynda jamy şahadatly Resulullahnyň gujagynda noş etdiler. Subhanallah. Belent awazyň Subhanallah. Bolsa aziz kowumlar, Sahabalaryň nowjawan Ansar sahabalaryň şujaatu, şahamatu, gaýratu, merdanawarlygy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýüzüne Utbe ibn Abi Wakkas diýen kafiriň özi daş bilen urupdy. We muny sahabalar soradylar ki, kim urdy? Habardar boldular ki, şul Utbe ibn Abi Wakkas urupdyr. Sahabalar aýtdylar ki, Pygamberimiziň ýüzi zahmy bolan adam eger bul meýdandan salamat gitse bizlere zindelik gerek däl diýdi. Subhanallah diýip awazy bar. Osman ibn Abi Wakasy takyp etdiler. Birnäçe sahabalar Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas radiyallahu ta'ala anhu aýtýarlar ki, şu pillan Pygamberimiziň mübarek ýüzlerini meniň doganym zahmy edenligi sebäpli, şunça ýüregim kofdy ki, tamamy meýdandaky kafyrlaryň hemmesini katl etmeklikden görä, şul doganym katl etmekligi meniň özüm dost görýärdim ki, gaty takyp etdim, amma maňa munuň katly nesip bolmady diýdi. Bil-ahyra muny kowalap Hazreti Hatyp ibn Abi Belta'a razyýallahu ta'ala anhu bir şans barabar getirip we muny katl edip jähenneme resil edip we munuň gerdenini kesip aýtdy ki Resulullanyň ýüzüni seniň özüň zahmy edipdiň men öz mahbub pygamberimiň intikamyny senden aldym diýip muny katl edip wapas gaýtdylar subhanallah diýen awazy bilen Hazreti Zyýad ibn Seken razyýallahu ta'ala anhu şehit boldy. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu ta'ala anhu aýtýar ki, bizler wagty ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna ýetişdik. Pygamberlerimiz iki nefer bile galan eken. Birisi biziň inagamyz Talha ibn Ubaýdullah, birisi Sa'd ibn Abi Waqqas razyýallahu ta'ala anhuma. Wa Talha ibn Ubaýdullany gördüm diýär ki, munuň endamynyň 35 ýerinden, bazy rowaýatlarda gelýär 39 ýerinden we bazy rowaýatlarda gelýär ki 70 ýerinden bularyň endamy zahmy bolan eken diýär. We bularyň özi elinden supary gaçdy. Wagty ki kafirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýakynyna gelip gylyç bilen pygamberlerimiziň mübarek kellelerini urjak billasynda bular öz ellerini tutýardy. Bularyň elleri Kiftinden ta eliniň ujuna çenli gamçy ha ýerinden zahmy boldy. We kaýsy bir kafir bedbahtyň özi gylyjy gatalap golaýlan pillasyny elini tutdy we bularyň barmaklary kate boldy. Şo pillasynda bularyň agzyndan bir ses çykdy ki arabyda has diýer we parsyda we türkmenide bu many ah Bir awazy derdimentlik izhar etmeklik bir ýeriň agryň pyllasynda ah diýip, bularyň agzyndan bir ah diýen awaz çykdy. Bedenleri owalam zahymdan dolusy, amma barmaklary kasy bolandan soň bular çydap bilmän bir ah diýdiler. Bilahyra bularyň özi hem ýykyldy we muny Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp geldiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Eý Talha! Seniň bul gaýrat-u şahamatyňa, seniň bul pidakarlyg-u wepadarlygyňa asmanyň perişdeleri reşk etýärdi, kaşki men Talha ibn Ubaýdyllanyň jaýynda bolsamdy we bul iftihary men kesp etsemdi we jennetiň hurlary saňa muntazyrdy. Eger sen ah diýmän bismillah diýen bolasaň perişdeler seni zinde göterip alyp gitjek diýdi. Subhanallah diýip. Perişdeleriň özi Seni zinde göterip asmana alyp gitjekdi we seni eltip jennete hur-u gulmanlara teslim etjekdi, amma sen. Ah diýdiň, eger Bismillah diýen awaz seniň agzyňdan çykasa, sen şehit bolman zinde sen asmana göteriljekdiň diýdi Subhanallah diýip awaz berdi. Bil-ahira Hazreti Talha ibn Ubaýdullah radiyallahu ta'ala bular demrast etdi. Kafirleriň hüjümi nihaýat gatydy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga ferman berdi ki, akyp nişinlik edip, Kuy Uhudyň ýapysyna özlerimizi alyp baraly diýdi. Ta ki yzlarymyz mahkem bolar ýanak. Maýda-maýda yza gaýdaň, akyp nişinlik ediň, Uhud dagyň ýapysyna özlerimizi ýetireli diýdi. Şol halatda birnäçe çukurlar bularyň yz tarapyndan gazylandy. Şol Abu Amir diýen bedbagtyň özi birnäçe neferler bilen çukur gazandy ki bular ura-ur bolan pillasynda ýykylsynlar, gaçsynlar. Tasadufan şol çukurlaryň birisine Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýaklary gitdi. Pygamberler ýykyldylar we olaryň mübarek dyzlarynyň derileri sypjyrylyp, aýaklary zahmi boldy. Amma şul Talha ibn Ubaýdullah ki, bularyň özi böküp çukuryň içine girip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aşak aýaklaryndan göterip, Hazreti Ali razyýallahu anhuň ellerinden tartdylar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi bul çukurdan çykaryp aldylar. Sahaba-i kiramlar mukabyla meşguldy. Bir ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu bularynyň özi yzma-yz öz kemanlaryndan ok atýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz tirkeşlerini çykaryp bularyň öňlerine goýdy we aýtdy ki, Irmi ýa Sa'd, fidaka abi we ummi. Eý, Sa'd ibn Abi Wakkas, atgynyň Hudanyň duşmanlarynyň mukabylasyna öz okuňy, meniň atam we enem saňa gurban bolsun diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tirkeşindäki oklaryny hem bular atmana başlady. Rowaýatlarda gelýär, şu rakam zarbaýy urdular ki, bularyň özi pygamberleriň muhasyradan çykarjak bolup, şol halatda takryban bir saatyň içinde 1000 oky ýeke-ýekeden atmaly bolýar. 1000 ok atan ekenler we bularyň elinde üç sanaky ýaýyň özi döwüldi. Amma bularyň eline Allah Taala kuwwat berindi ki 1000 oky Pygamberlerimiz muhasaradan çykaryndan Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala atdylar we Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulara beşaret berdiler ki sen cennetde meniň bilen hem diwal bolmaly diýdi. Subhanallah diýip awady bilen. Belend awaz bilen Subhanallah diýdi. We hemçinan Hazreti Abu Dujana radıyallahu taala anhu kablan eşitdiňiz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge bularynyň özi süper boldular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge tarap öz ýüzlerini döndürip we arkalaryny kafirlerge tarap döndürip durdy. Oklar jala şekilde bolýardy. Bularyň arkalarynda jaý ýokdy ki ok gelip sünjülmedik bolsa. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge ok degere goýmady. Hazreti Abu Talha Ansari radıyallahu taala anhu bular pygamberlerimiziň ýanyna gelip, bularyň özem kafirlere tarap ok atýardy. We öz sinelerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge süper edendi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bazy wagt Hazreti Abu Talha we Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkasyň oky nyşana degýärmikä, degen ýokmyka diýip kellelerini sypardan çykaryp garýardy. Hazreti Abu Talha radiyallahu ta'ala aýtýardy ki, Bi abi anta we ummi, ýa Resulallah, la tuşrif, la tuşrif, yusibuke sahmun min sihamil kawmi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýardy ki, Atam, enem size gurban bolsun, ýa Resulallah, ehtiyat ediň, ýüzüňizi çykarmaň, kafirleriň oklaryndan bir ok gelip siziň ýüzüňize degamasyn. Nahri duna nahrika ýa Resulallah, meniň synam siziň synaňyzy sypar ýa Resulallah diýdi, subhanallah diýip awazy bar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň haklaryna hem dua etdiler. Hazreti Katada bin Nu'man radıyallahu ta'ala anhu bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden gaty şüjagana difa etdiler. Nagahan bularyň gözlerine bir ok gelip degdi we bularyň mübarek gözleri hanasyndan çykyp gözleri düşdi. Hazreti Katada bin Nu'man radıyallahu ta'ala anhu bul düşen gözlerini eline alyp, muny näme etjegini bilmän, Pygamberlerimizin ýanyna çapalap geldi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, Eý Katada, Seniň özüň eger bul gözüňi gurban etseň, jennetde saňa has nematlar nesip bolmaly we eger seniň özüň halasaň men gözümi jaýyna goýup. Doga edeýin Allah Taala maňa şypa bersin diýdi. Hazreti Katada ibn Numan razyýallahu taala anhu täze öýlenendiler. Şol jihetden bularyň özi aýtdylar ki, ýa Resulallah, dua etseňiz Allah Taala meniň gözüme şypa berse, Pygamberlerimiz mübarek gözlerini pes öňki içine goýup, hop elleri bilen syrdap, Pygamberlerimiz dua etdiler. Hazreti Katada ibn Numan razyýallahu taala aýtýar, Pygamberlerimiz Gözümi jaýyna goýup sypalandan soň, meniň gözüm şulakal gowy boldy ki, öňki gözümden görä zyýadarak görýärdi diýýär. Subhanallah diýiň owazy bilen. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radiyallahu ta'ala anhu bular Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden gaty difa etdiler. Rowaýatlarda gelir ki, 20 ýerden endamlarynyň zahmy boldy we mübarek dişleri döwüldi. We Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhasiradan halas bolynçan bular öz janlaryny gurban edip, difa etdiler. Hazreti Ummi Ammar radıyallahu ta'ala anhu mutawajjih boluň. Ummi Ammara radıyallahu ta'ala anhu bular Hazreti Ammara bin Ýezid bin Seken radıyallahu ta'ala anhunyň ijeleri bolýardy. Bular asyl baran tyllasynda zahmylara tedawi etmeklik üçin baranty. Amma gördüler ki, ýeksara fathu nusratyň özi, kamýaplyknyň özi, fathu nusratyň özi şikeste tebdil boldy. Sahabalaryň birazraklary gaçyp barýar. Hazreti Ummi Ammara razyýallahu taala anha bularyň öz öz billerine pagtalary, saryklary daňyp alanty we meşigem bardy. Zahmy sahabalara suw berýärdi. Zahymlaryny bularyň pasmanlap berýärdi pagtany köýdürip. Gördi ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şehit boldy diýip gulaklaryna geldi. Bular pagtalary çiginjegini endamyndan çykaryp atyp urdy. We meşige hem boýnundan çöşüp çykaryp taşlady. We haýmanyň bir ketleken agajyny eline alyp bularynyň özi kafyrlaryň üstüne tarap çozdy. We gaçan sahabalar aýtýardy ki Resulullah wagty ki paýgamberimiz şehit bolsa, sizler indi gaçyp nirä gitjek? Nädip zindelik etjek? Nädip sizlerge dünýäniň zindeligi hoş görüner? Baryň Resulullahyň şehit bolan ýerinde sizlerem baryňda şehit boluň diýip bular öz aglap haýmanyň sütünini alyp, haýmanyň keltegini alyp bularyň özi kafyrlaryň üstüne hüjüm etdi. Bil ahyra Hazreti Ummi Ammar radiyallahu taala anhu anha bularyň özi gaty mukabil etdiler. Bularyň ogullary Hazreti Ammar ibn Ýezid bin Seken radiyallahu taala anhu bular şehit boldy. We baryp bularyň öz öz ogullarynyň gylyçlaryny alyp, Resulullahyň ýanyna özlerini ýetirip, bularynyň özi merdana war, erkekler ýanak bolup bularynyň özi kafirleriň mukabylasyna uruşdylar, kanjaha kafirlerini katletdi, jahanneme resil etdi we öz oglunyň katylyny hem baryp bularynyň özi öz oglunyň gylyçlary bilen katletdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Eý Umme Ammara! Allah Taala seniň bul jihadyňy kabul etsin, sen ogluň intikamyny we sen öz pygamberiň intikamyny duşmanlardan aldyň diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir aýalga aýtdy ki, sen erkekler şekilli seniň özüň bahadyrlyk görkezdiň, wepadarlyk görkezdiň, öz pygamberiňden difa etdiň, Islamy Kurandan difa etdiň. Seniň näme hajatyň bar ki Allahdan dileseň men seniň hakyňa dua edeýin diýdi. Hezreti Ummi Ammara razyýallahu anhu aýtdy ki, Ýa Resulallah, meniň başga hiç hajatym ýok. Maňa dünýä gerek däl, maňa döwlet gerek däl, maňa sermaýa gerek däl, maňa maňa kala gerek däl, maňa saz-u-söp gerek däl, maňa dünýäniň aýşu, işreti, haýu, höwesleri gerek däl. Dua ediň ki, Allah meniň ahyretimi abat etsin, maňa jennetden jaý bersin we jennetde siziň hemsaýalygyňyzy maňa nesip etsin diýdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, seniň bul duaň, seniň bul hajatyň kabul boldy, men seniň hakyňa dua etdim, jennetde sen meniň bilen hemsaýa bolup, jennetiň hemişelik aýşu-eşretinde sen ýaşamalyň diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Omar razyýallahu anhuň zamanasynda maly ganymatlaryň içinde bir çadyr gelen eken ki, bul çadyryň kymaty Gaty belentdi we bul çadyryň daş-töwerekleri göwher-u-jöwherler bilen murassa we tylla-u teňňeler muňa dakylan köp bir bezelen kyýmatbaha çadyrdy. Bilahyra maly-ganymaty garyplaryň ortasynda taksym etmeli boldular. Hezreti Omar razyýallahu anhu aýtdy ki, bul çadyry kime bereris diýdi, bul çadyry. Soň sahabalaryň birisi meşwere berdiler ki, Siziň gelniňiz, keliniňiz Abdullah ibni Omar razyýallahu anhuň aýaly şol gaty bir takwa. Abyda, zahyda, köp ýagşy, ferzana aýal. Şul çadyrga şol mustahyk, şul kyýmatbaha çadyr şoňa berseňiz, şu kelniňize berseňiz diýdi. Hezreti Omar razyýallahu anh aýtdy ki, ondan görä men mustahykrak neferi özüm tanyýaryn diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Muny Ummi Ammarany alyp geliň diýdi, Ummi Ammarany, egerçi onuň ýaşy öten aýal bolsa hem şul çadyry betawry tohfa şoňa berjek. Näme üçiniki Gazwa-i Uhudda daýaw-daýaw sahabalar gaçan pillasynda Ummi Ammara baryp Resulullahdan difa etdi. Janyny gurban etdi. Bedeniniň 12 ýerinden zahmy boldy. Ogluny şehit berdi. Şol aýalyň özi bul çadyrga mustaýyk şol diýipdir, şony getiriň, batawry tohfa bul çadyr şoňa berjek diýdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Garaň, dünýäniňem izzet-u abraýy nesip boldy. Dünýäniňem kamýaplygy, hoşlugy nesip boldy. We ahyretde hem jennetil firdawsda Resulullanyň hemsaýalygy bul bagaýrat aýalga nesip boldy. Allah Taala bizlerge bul enemiziň ýoluny mähkem tutmaklyga, bul enemiz şekilli dini islamga aýal we erkek hemmelerimiz gaýrat görkezmeklige, difa etmeklige Resulullanyň dininden, Resulullahyň şeriatyndan, Resulullahyň kitabyndan difa etmeklige bizlerge hem towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň bu awazy bilen. Bilahira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 30 nefer sahabeyi kiramlar bilen dagyň ýapysyna tarap akyp nişinlik etdiler. We dagyň ýapysyna baran pillasynda Dagyň bir kerti bardy, şol kertden ýokary çykmalydy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň endamynda iki ziresi bardy. Aýaklary zahmydy, şol jähetden muňa ýarmaşdylar. Emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem köp ýadan ekenler. We bularynyň ol çykyp bilmediler. Hazreti Talha ibn Ubaýdullah razyýallahu anh çapalap gelip, bularynyň özi çöke düşüp, Bularynyň özi Pygamberimiziň aşagynda ýatdylar, Ýa Resulallah, meniň kiftime münüň! Meniň kiftime münüň, men sizi göterip, bu dagyň tersinden ýokary çykaraýyn diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem garadylar, görseler şol zahmy Talha, şol elleri şehit bolan Talha we şol elleri şel bolan Talha, endamlaryndan 70 ýerinden zahmy iýen Talha, şol çukurdan çykaran Talha, amma ýene hem Resulullanyň aýagynyň aşagyna gelip ýykylýar. Ýa Resulallah, meniň kiftime münüň, men göterip sizi dagyň ýokarsyna çykaraýyn. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, Awjaba Talha, awjaba Talha, awjaba Talha. O milletler eşidiň, Talha jenneti özüne wajyp aýlandyrdy diýip, subhanallah diýip, wajyp. Belent awynyň Subhanallah! Bolsa aziz komlar sahabalaryň fidakarlygy, sahabalaryň wepadarlygy, bular öz zahmylygyna garamadylar, bular öz gözüniň çykanyna garamadylar, elleriniň şel bolanyna garamadylar. Gazwa-i Uhud halas bolandan soň, sahaba-i kiramlar aýtdylar ki, Hazreti Talhanyň Resulullahdan difa eden eli fakat felç bolup galdy, halas. O Hiç iş beren ýokdy diýip, gojanan ýokdy. Bul gazwa-i Uhuddaky bularyň görkezen bahadyrlygy, şujaatynyň alamaty nyşanasydy ki, besse bir ellerini olarynyň özi zindeliklerinde eline elden berdiler we ellerini mükemmel şel bolup galdy, ondan soň iş beren ýokdy diýer. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hoş habarlyk berdi ki, jennet Abu Talhaga wajyp boldy. Bil-ahyra, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem birnäçe sahabaýy-kiramlar bilen özlerini dagyň ýapysyna alyp bardylar we kafyrlaryň serbeser hüjümlerinden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy-kiramlar hifazatda boldy. Amma kança sahabalar ki meýdanlarda muhasyrada galandy we kança sahabalar ki olar Medinä tarap gaçandy, olaryň halatlary inşaallahul aziz kadam-ba-kadam huzurlaryňyzda Aýanda mejlislerde beýan bolmaly. Allah Taala hemmelerimize sahabalaryň bul taryhy karnamalaryndan, sahabalaryň bul wepadarlygy, fidakarlygy, jannysarlyklaryndan, sahabalaryň bul gurbanlyklaryndan, sahabalaryň bul döken ganlaryndan, sahabalaryň bul eden difalaryndan sabak almaly. Pendu nesihat almaly, ibret almaly ki bu gün bizleriň hem kamýaplygymyz diniň ýolunda şunuň şekilli gurbanlyk bermekliginde. Hudaý nahasta eger bizleriň gurbanlygymyz bolmasa, mesjid we medreselerden difamyz bolmasa, Kuran we hadysga wepadarlygymyz bolmasa, jany we maly hydamatymyz bolmasa, kurur-ha kurur-ha daglar eger bizlerde bolsun ne dünýäde bizler kamýap bolarys ne ahyretde. Hiç birine kamýaplygyň ýüzüni görüp bilmiýorys. Ta wagty ki dinden difa etmesek. Ta wagty ki Kurandan difa etmesek, ta wagty ki mesjid-u medreseden difa etmesek, ta wagty ki Resulullanyň sahabalary şekilde gurbanlyk bermesek aziz kowumlar, Allah Taala hemmelerimize pend-u ibrat-u sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Bizlerge hem gaýrat-u jürat-y imany nesip etsin. Ihlas we lillahiýet nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Wa sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.